Men Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň harby gullukçysy Mayor Şöhret Amanow. 2019-njy ýylda harby gulluga çağrışyň ýaky mewsuminiň dowam edýän döwründe Türkmenistanyň raýatlar harby gulluk bilen bagly bir näçe soraglar bilen ýüz tutdular. Olaryň içinde çağrış boýunça harby gulluk möhletiniň 3 ýyla getirilmegi ýa-da daşary ýurtda okuyan raýatlaryň diňjaş mewsumine gelende harby gulluk üçin saklanýarmyşyn diýen ýaly sowallar has köp berildi. Şeýle soraglara jogap hökmünde Türkmenistanyň ýaragly güýçlerine harby gulluga çağrışyň geçirilişi dogrusynda giňişliň belläp geçsek ýerlikli bolar. Çağrış mewsumi Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belent serkerdaşdy Goşun generaly Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň çağrış boýunça harby gulluk geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýlek goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşaltmak we Türkmenistanyň raýatlaryny harby gulluga nobatdaky çağrış hakyna permanent esasynda Türkmenistanyň konstitusiýasyna hem-de harby we harby gulluk hakyna Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda ýurdumyzyň ähli günjoklaryny harby wekilliklerini guramaçylykla alınıp baryldy. Ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyga laýyklykda çağrış boýunça harby gullugyň dowamlylygy 2 ýyl möhlet bilen kefitlenýär. Ýaragly güýçleriniň hataryna alynan raýatlar 2 ýylyň dowamyny haýfem bolsa bir harby hünäri dol el almagy mümkinçilik gazanýarlar. Harby we harby gulluk hakynaky Türkmenistanyň kanunyny raýatlaryň dürli sebäplere görä 26 ýaş dolýança harby gulluga çağrış möhletini ýyda tüýşürmäge hukugy bar. Çağrış möhletini okuw zerurlygy sebäpli ýyda tüýşürmäge kanun esasynda nähili amala aşyrylýanlygy bilen esasanam daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdeplerine bilim alýan harby gulluga çağrışa degişli bolan raýatlar has köp galaklanýarlar. Harby we harby gulluk hakynaky Türkmenistanyň kanunynyň 1-nji maddasynyň 1-nji bölüminiň 3-nji bendinde görkezilýär ýaly daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdeplerine okuyan raýatlar olary şeýle okuwda okamadyk bolsalar 26 ýaş dolmalyk şerti bilen okuwynyň möhletine barabar çağrış möhletini ýyda tüýşürmäge mümkinçilik berilýär. Internaturalar, aspiranturalar, doktoranturalar kanun boýunça harby gulluga çağrış möhletini ýyda tüýşürmäge esas bermeýär. Egerde raýatyň okuwyny tamamlamaka 26 ýaş dolýan bolsa, onu özüniň konstitusiýon borjy esasynda harby gullugyny geçmegi hökmany bolup durýar. Okuwyny doňdurmak, harby gullukdan soň dowam etdirmek ýurdun içki kada kanunyna laýyklykda alynyp barylýar. Egerde raýat Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerinde okuyan bolsa, degişli kanunlar esasynda okuw saklanýar we raýat harby gulluk geçenden soň okuwyny dowam etdirmek mümkinçiligine eýe bolýar. Daşary ýurtlarda bolsa, mümkin boldugyça şeýle böklenişleri aradan aýyrmak üçin ilçhanalar tarapyndan raýatlara gerekli ýardamlar we maslahatlar berilýär. Galy bersede raýat ilki başda ýokary bilim aljak ýurdun saýlanna hökman suratda ýurdun içki kada kanunyny dol öwrenmeli we şoňa görä karara gelmeliler. Şu meselelerin döremezligi, kanun bozmalaryň ýüze çykmalygy üçin Türkmenistanyň Gorunmak Ministrligi, ýurdumyzyň edaralary bolan Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa gullugy we Türkmenistanyň Daşary işler Ministrligi bilen bilelikde zerur çäreler geçirilýär. Harby we harby gulluk hakynaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlary 16 ýaşdan harby hasaby goýulyp, harby gulluga çağrylýan ýaşy senli taýýarlyk işleri geçirilýär. Şol wagtyň dowamynda raýatlara, olaryň ýakyn garyndaşlaryna we ähli gyzyklanýan adamlaryna harby gulluk hakynaky zerur düşünjeler berilýär. Harby hasapda saklanýan döwrüň dowamynda saglyk goraş edaralarynyň hünärmenleri lukmançylyk barlaryny geçirýärler. Onuň netijesinde beceriş, sagaldys çärelerini geçirilmegi barada görkezme berilýär.
Erkek raýatlar 18 ýaşdan 27 ýaşa çenli harby gulluga çağrylmaga degişlediler. Şeýle-de kanunna degerli ýeňillikler gözeňde tutulandyr. Ýagny Lukmançylyk guwanamasynyň esasynda harby gulluga yaramsyz diýilip ikrar edilen raýatlar yarawsyzlygy sebäpli hemde maşgaly ýagdaý zerarly. Harby gulluk wagtlaryň ýyda süýşülen raýatlary, alymlyk derejesi bolan raýatlar, orta hünär we ýokary okuw mekdeplerinde okuyan raýatlar bellenen tertipde hemişelik we wagtlaryň harby gulluga çağrışa degişli dälip bellenilýär. Yeri gelende belläp geçsek, umumy orta bilim berýän mekdepleriň 12 ýyl bolmagy bilen 18 ýaşy dolan raýatlaryň aglabasy mekdebi tamamlap harby gullugyň hataryny alynmak üçin harby wekilliklere meýletin ýututýarlar. Şeýle ýagdaýda türkmen ýaşlarynyň harby gullugy bolan höwetlenmelerini görüp buýsanýarsyň. 18 ýaşy dolan raýatlar ýurdumyzyň ýa-da daşary ýurtlarynyň ýokary okuw mekteplerine okamaga isleg bildirseler, kanun esasynda olaryň islegleri gözeňde tutulýar. Zerur bolsa, harby gullugy çağrışy ýyda süýşürilýär. Ýaşlaryň harby gullugy bolan höwesini ýaragly işlerimizde döredilen mümkinçilikler bilen hem düşündirse bolar. Meselem, belli bir hünäri el almak, ýokary harby okuw mekteplerine daraşgar bolmak, ýaragly işleriň düdümine işe galmak mümkinçilikleri durmuş ýoluna gadam basýan ýigdekçileriň hiç birini bipark goýmaýar. Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly işleriniň belen serkerde başlaýy. Goşun generaly Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň goşun döwre wagtlaşdyrmak we özgörtmek, onuň düdümlerini tutuş dünýäde ýaragly işlerini belirleýän talaplara laýyk getirmek işine uly üns berýär. Döwletimiziň hemişelik bitarap derejesi, halkymyzyň mukaddes garaşdyrlygyny, asuda durmuşyny goramaly, aqsam hemde döwre wagt harby bölümlere eýe bolmak, ýaş türkmenistanlary edermenliň we gahrmançylygyň mekdebi bolup gulluk etmek zerurlygyndan boşatmaýar. Çünki Türkmenistanyň baş kanuny, Konstitusiýanyň 58-nji maddasynda Türkmenistany goramak her bir raýatyň mukaddes borjudyr. Türkmenistanyň raýaty bolan her bir erkek adam üçin ähli umumy harby borçluk bellenendir. Şu pursatda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini çağrış boýunça harby gulluga çağrylan ýaşlara mukaddes harby gulluk borçlaryny ul üstünlikleri arzu edýär.